Mara vilayatynyň ýolutyn etrawynyň Momatay geňeşligine köp sanly hojalyklaryň howlu jaýlaryny sary garynja batýar. Yerli ýaşaýjylar garynja howpuna garşy özleriniň çäresiz häkimetlerden edýän ýardym haýyşlarynyň bolsa jogaty galýanyny aýdýarlar. Öten akşam çağılar bilen howlu jaýymyzdaky otoglaryň birine agşamlyk edinip otyrkak birdenke agaç polumuz dögülüp aşak çöktü. Meniň porluk agacym galyň, dögülmeli agaç däl. Nädip beýle bolanyny düşünmek üçin ýerdemine düşüp barlap görsem polumyň aşak gözi palçyk bilen suwalypdyr. Men şonu sary garynjalaryň öýüme girip agaçlarymy iýänliklerini düşünüp galdym. Diýip bir oba ýaşaýjy aýdýar. Momatay geňeşliginiň ýaşaýjylary sary garynjalaryň obanyň çägine 3-4 ýyl mundan odaly peýda bolup başjanyny aýdýarlar. Sary garynjalar jaýyňa girse 2 ýylyň içinde jaýyňy ýumurýar. Diýip öten akşam polu çökün oba ýaşaýjy sözüniň üstüne getirdi. Ol wakanyň ýa çağalary bilen daş çykyp traktor ýanygyjyny getirýär. Bu ýaşaýyş jaýynyň agaç pollaryny dizel ýanygyjy bilen ýuwup başlaýar. Yerli ýaşaýjylar dizel ýanygyjynyň sary garynjadan gorýanyny onuň ýanyklaryna aýdýarlar. Her jaýda ýatyp turar ýalylar. Güýçli ýanygyjy bar. Çala kukurt çaksaň öýüme ot düşýär. Diýip oba ýaşaýjy aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan yerli ýaşaýjylar sary renkli garynjalary termit adlandyrýarlar we olaryň jaýlardaky agaç gapylary we penjireleri iýänliklerini aýdýarlar. Möjekler maşgalatyna degişli termitleriň ýyllarça görnüşi bolup ilmi barlyklary görä Merkez Aziýada Hazar deňdiniň Günnägör tarapynyň sebäplerde termitin Turkestani kus görnüşiniň giň ýaýranlygy anyklany. Hünärmenler hususan Aral deňdiniň gurumagy bilen çöl tokoýlarynyň çolaryp gyrymsa agaçlaryň azalan Munun bolsa sebäplerde termitleriň 4 görnüşiniň 3-süniň hususan Türkistan termitiniň öňüme getirenini aýdýarlar. Termitleriň bu görnüşi gurokçulukda giňlen ýaýrayar. Guran agaçlar termitler üçin aýrylmaz adyk hasaplanýar. Howanyň maýlamagy bilen bagly global aladalaryň arasyna soňky bir näçe ýyl bäri Merkez Aziýa sebätine şol sany Türkmenistana gurokçuluk aralaşýar. Ýolutyň etrawynyň Momatay geňeşliginiň beýleki bir ýaşaýjysy 5 otogly howlu jaýynyň şifrleriniň, ýagny ýapyrgyçlarynyň ýykylanlygyny, şifrleri saklaýan tağta direklerin sary garynjalar tarapyndan iýilip zaýlananyny gurrun berýär. Şeýle-de käbir ýaşaýjylar sary garynjalaryň çiğ kerpiçden salynan jaýlaryň diwarlaryna mesken tutýanlyklaryny aýdýarlar. Biz hiç ýyly çykarga tapyp bilemzok, ýüz tutmadyk, ýerimiz maslaga soramadyk, adamymyz galmady. Hiç kim sary garynjalardan nädip gutulup bolýanyny aýdyp bilmeýär diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň dürli sebäplerine ençe meraýatlar hälişini ziýanly möjeklerin, şol sana çekirtgeleriň ýaýramagy, galy berse de gemrejileriň, sıçanlaryň we halakalaryň köpelmegi, hem de bu jandarlaryň hususan oba ýerlerine ekrançylyga ziýan ýetirmek bilen bagly aladalaryny beýan edip gelýärler. Yerli ýaşaýjylar möjekleri we gemrejilere garşy döwlet arasatçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gulunyň zerur ýardamlary bilen üpçün etmeýänini aýdyp şikaýet edýärler. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri sebäpdäki sary garynja çoluşlary barada habar bermeýär. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolýan sebäp ýaşaýjylarynyň ençemesi Mara vilayatynyň diňe bir ýolutyny etrawyna däl isen başga da köp sanly etraplaryna ilatyň termit çoluşlarynyň ejir çekýänliklerini aýdýarlar. Sanitariýa gullugy hiç ýyly peýdany maslahat bermeýär. Termitleri nädip ýok etmeligi belli däl diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Adatyk radiosy Mara sebätine sary garynjalaryň ýaýramagy barada habarlar boýunça vilayet häkimliginden tesbir alyp bilmedi.